Turkmenistanin payitaqtsin dalukmanlar vay shepagat uyalari oy me oy öy aylanib koronavirusla adamlari kesitliyarlar, olorin gongshilarini kesil test etmaga iyveriyarlar vay ve kabir yaqdailarda oylari avarib test kechiriyarlar. Vylayatlari bolsa xovadan ucharliy vay yerlerde traktorlardan antiseptiklar sepilyar vay munum uchin ilatdan pul yiginaliyar. Bu varad adatlin khabarchilari vay qararsiz nesirilir maglumat veriyarlar. Hakimetler yurta koronavirusin bardigini inkar ediyan hem bolsalar ilata rus vakciyin atibilen. tanjim etmäge taýýarlyk Sputnik V wagtynasyny merkezi Aziýada ilkinji bolup hasap alýarlar. Azatlyň habarçylarynyň söýlerine görä, şuňla raşgawatly lukmanlar we şepagat uýolary öýme öý aýlanyp niýetaglaryň bolup bolmazlygyny anyklaýarlar. Hassalaryň goňşularyna baryp poliklinikada koronawirus testinden geçmegi haýyş edýärler. Käbir ýagdaýlarda öýlerde hassalardan test üçin nusxalar alyp gidýärler. Habarçymyň koronawirusa test tapşyrmaly edilenleriniň biriniň Hopsuluk sebäpli adyny agzamazdan onuň keselhana birine şeýdik barandygyny, ýa-ma müdämä ýapyk bolan soň synan şykdyryny bet edenligini gurrun berdi. Onuň söhbetlerine görä soňra Lukmandyr koronawirusyň bolmagy guman edilen adamyň öýüne baryp muhtuna test geçiripdir. Ýa-ma netijeleri barada habar bermendir. Şol adamyň özi entimeýdik çaň edip netijanyň negatif çykandygyny anyklady diýip biri 20-nji ýanwarda gurrun berdi. Başga bir habar çymyň söhbetlerine görä Lukmandyr başpagat Bangladesh şäherlerine barıp koronavirus anyklaýjy test üçin nuskalary alyp gidýärler. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministrligi bu çäreler barada resmi habar bermedi. Bu ýurtda antiseptikleri tepmek goýunça çäreler täzeden başlandy. Liwap antiseptikler an 2 uçary bilen howadan 20-nji ýanwarda zatlyň habarçylary Farab şäherinde onuň golaýndaky ýylatly punktlarda we ýurdun Özbegistan bilen serhetleşýän ýerlerinde Хлордан тапаутлы бир маддадан ховадан тепленлигини berdiler Köp adamlar etata anam allergiyesi bolanlar özlerini erbet duyupdir. Tiz kömek kulluğuna yüz tutyanların sani köp ölüpdir. Antiseptik hökmünde xayti maddanın sepilenligini anıqlap bolmadi. Şehirde dezinfekti işini mali eleştirme uçin ilatın pul yığına başladılar. Xususanda dayxan birleşiklerinde yerli büccet edaralarının vakar khanalarının işarlarının xlorlu kimiki seri işleri satin alma uçin yanvar ayının aylığı doli tutulub alınıpdır. Mundan başqa da farabda yokordan edilen gorkodan edilen gorkodan edilen ýetirip tekleri tepme üçin niýetlenýän inzamyň satyn alynmagyna pul ýygnalýar. Goşundyň göwrümi karhananyň işgärläriniň sanyna görä adam başyna 30 we 70 manat aralygynda düşýär. Inzamyň bahasy 10 000 manat. Käbir edarlaryň işgärläriniň belinmegine görä satyn alynan inzamlar käte ulanmagy ýarawsyz bolup çykýar. Adatlyň habarçylygynyň söýlerini görä, antiseptikleri sepme üçin iratdan pul ýygnamak çäreleri geçen ýylyň tomut aýlarynda hem geçirilipdir. Iýul e aýynda Libap vilayatynda döwlet edaralarynyň we karhanalarynyň ýolbaşçylaryna ýeşärlerden ýygnalan pula antiseptikleri sepme üçin niýetlenen 16 litrlik gabyt satyn almak tapşyrylypdy. Bu gap arka atelyar we elwelen işledilýär. Şuňlar antiseptikleri tepmek we pürkmek çäresi Türkmenistanyň Maryw welaýatynda hem giň derejede geçirilýär. Türkmen News garaşsyz neşriniň habaryna görä, Marinin köçelerinde traktorlar ýollary xlorly seriýetler bilen suwaryarlar şäherinde şunda bolsa dezinfeksiýa seriýetler howadan tepilýär. Traktorlar Maryýanyň merkezi köçelerinde giýje hereket edýärler. Şäheriň eteklerinde antiseptikleri howadan tepmek üçin an iki kysymly uçarlar ulanýar. anolar. Nişirýor dünýäniň wagtynda bir kärhananyň täkertäki gatnaşyklarynda dezinfeksiýa herestelerini goýadyn dikutsar arkaly täpeliändigini habar berýär. Türkmenistanda antiseptikleri hovadan sepmek işi geçen yılın tomsunda hem enchimede keçirilipdi. 16-njy ýylda adatlyň habarçysy odulky giýjaş hovatda hovadan xlorly serişde sepilip, käbir ýaşaýjylarda allergiýa ki täsir galdyrandygyny habar beripdi. Awgust aýynyň başynda Gurban bayramynda Türkmenistanyň Balkan welaýatynda hovadan dezinfeksiýa edilipdi. Ýurt geňişliginde koronawirusyň ýokdugyny öňürýän Türkmenistanyň ýarym resmi habar çeşmeleri de hovadan antiseptikleriň sepilýänligini хабар берди. 15-nji ýylda ýarym resmi onlaýn ýeşir Orient an iki ýeňi motorly uçurlaryň Balkan welaýetiniň serket ýakalarynda we türkmen başy we Balkan awa şäherleriniň töweregünde dezinfeksiýa pürkeýändigini habar berdi. Bu şoňa meňzeş çäreleriň Marywa we Lewap welaýetleriniň serket ýakalarynda hem geçirilendigini we ýene de dowam etjekdigini ma'lum edipdi. Türkmek iki belentlikde amalaşarlar owalaryň golaýndaky yerleri we awtolog ýollaryny dezinfekt üçin an iki uçary ýerden 20 metr ýokarda utýar we xlor ergini bilen aerosol garandasyny galdyrýar. 50-60 metr beýiklikden biplan plan patogen mikroorganizmler ýok etmek üçin dezinfeksiýa sepýär diýip, ýerin kiçi uçarlardan başga da dezinfeksiýany sepmek üçin awtologlaryň ulanylýandygyny habar berdi. Ondan soň iýun aýynda zatlyň habarçylary ýurdun Eýran bilen serhedinde köpetäň etäginde uçardan himiki maddalaryň sepilmeginiň haýwanlaryň köpçülükleýin gyrylmagyna sebäp bolandygyny habar berdi.